Peygamberimiz aydypdyr. Wal bagza hiyel halika. Bakilçilik, içgaralyk, hesadet, görüplük tiğdir, taraşdır. Päkidir, firiyançıdır diýipdir. Ohm ýygynyň aýdypdyr. Ama inni la aqulu tahliqu şara. Men aýdýanym bakilçilik tiğ diýdigim, saçy firiyan tiğ däl diýipdir. Walakin tahliqu dina, dinini firi aýryan zat diýipdir. Bakilçilik diýerler diýipdir. Bir adam bakil bolsa, Hudaý etmesin. Allah Taala biziň galplarymyz pak etsin inşallah. Adamyň ýüregine bakilçilik, görüpçilik, içgaralyk düşse, her zada razy bolýan bolmaly. Her zat diýenim näme? Hatta kafir bolmaga razy bolýan bolmaly. Tarafy ýykmalla fakat. Jadugere barjak, tarafy ýykjakdan. Her kime barjakdan, ýykjakdan. Näme bolsa bolsun niçin? Adam içgaralyk etse, bakilçilik etse, Hudaýyny ýadyndan çykarýan bolmaly. Hudaýyň gaharyny ýadyndan çykarýan bolmaly. Hudaý saklasyn. O hem tarafa yalandan zatdyr aýdy berjek. Töhmet bolsa bolsun. Wallahi billahi özüm gözüm menen gördüm diýip Allah berjek. O öz görmejek adam aýtjakmy diýip halan dadyny aýdy berjek. Hulasy her zat oň ýanyna halal haramyň manasy ýok. Näme diýip birje maksady baş tarafy ýykmalanna. Zillet dälmäýşi, bitbaxtçylyk dälmäýşi, horluk dälmäýşi, küsünmek dälmäýşi. Näme diýjek şoň adyna? Näme daqsaň daqa. Eýýän Rasulullah aýdanny öýümde barda aýdyp içerlemizde ay bakilçilik etmäýin, görüpçilik etmäýin, musulman doganyň aýagynyň asylmaýyn. Bizire bolmaýyn, biz musulman ahym diýip, onu hewre aýtmaly boljak içerlemizde.